79-njy jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýaşaýşyndan, syratyndan, terjime halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleyhisselamyň ýaşaýşyndan şol 5-nji ýyla gelip ýetdik. Bel Mustalak jeňi boldy. Hezreti Aýşe razyýallahu anha Medinede şol aňyrdan gelmäkä töhmet urlup, şoparma ulaka bir gürrüň bolup, ahyrda Allah teberek we taala Hezreti Aýşe razyýallahu anhanyň ha, şu sebäbinden nagt aýaty Kuranlar inip, onuň pak damanlygy, hafifeligi belli boldy. Şo wakaň yzynda gelýär, Hezreti Aýşe razyýallahu anha başga-da bir sapara gidende ýene-de gerdenbendini ýitiripdir. O tada gerdenbendini ýitirip, kerwenden galyp, ulakam bir gürrüňe sebäp boldy. Om bu tada başga ýene-de bir saparda ýene-de bir sapar gerdenbendini ýitirip, om duruň ha duruň, ummahatul mu'minin pygamberiň zenanlary biziň enelerimiň hökmü-da. Otam kerwen ýene-de durup, bular zähmete galýarlar. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh şonda gelip gyzyna gaharlandy diýýär-de. Hemişe gürrüň tapyp durun sen onuň diýipdir. Adamlar yza sebäp bolýan diýipdir. O da atasy näme diýsin? Yz ýanynda hem aýeti teýemmum inýär. Yani Hazreti Aýşe razyýallahu anhanyň wakalarynda sebebi nuzul tapylyp, ummata bir giňişlik bolýar. Şonda Hezreti Siddik razyýallahu anhu öz gyzyna hoş bolup inneki le mubarake. Sen bereker bir bereketli gyz, bereketli gyz sen diýip diýe, şonda gyzyna diýe şo bolup ýüzlenip aýtdy diýe. Aşağıda bir nokta bar ki ýaşaýşymyzda käwagtlar bolýar biziň söýmeýän zatlarymyz bolýar da. Çebesa şonda bir hikmeti bolýar, aňyda şonda bir peýda bar diýip, şu suratynda şondan ýeňillik bilen geçmeli. Eke zatlar bolýar da bir birden bir zat bolaýar. Birden-de hulasy elinden çaý dökülaýýar, hulasy bir bolmaly ýagdaý bolaýýar. Şon ýalakda bir-biriňe ýeňil tutup, aý bolupdyr-da, Hudaýdan gelen zat diýip-de, näme etmeli? Ýeňil geçmeli şo zatlardan. Onsoň maşynda bir zadyň galaýýar, ýa özüň galdyrýarsyň, ýa aýalyň galdyrýar. Ýa onsoň öýde bar ahym, ýogurt dökülýär, çaý dökülýär, ýa özüň dökýäň, ýa zenanaň dökýär, ýa ogluň dökýär, ýa gyzyň dökýär. Şon ýaly ýagdaýda ýeňil geçmeli. Ol bolupdyr-da sende gaharlanmaýan. Bir jaýyna geljek bolup duran ak ýani. Indi gürrüň şol 5-nji ýylyň gyşy gelip ýetýär. Otam şo tada gazweýi Handak bolýar. Handak diýip şo ýanky gazylýar da. Medinäniň ileri tarapyndan ki Mekke bolsun, Mekke tarapdan bir ulakon leşger kafirlaryň tarapyndan geljekliginiň habary ýetýär. Näçe müň nefer? On müň nefer dagy gelýär. Olam şoňa handak gazýarlar. Bir jeňiň ady, bir gazwe handak diýip, bir jeňi Ahzab da diýilýär. Kuranda sure Ahzab bar. Ahzabyň manasy näme? Leşgerler, jamaatlar diýip aýtdygy. Palanta jamaat bolup Medine Munewwere näme etýärler? Gunuşýarlar. Şo taýdan oňa jeňgi Ahzab hem diýip aýtýarlar. O ýaňky handak gazlandyk derekli kafirleriň öňünde oňa jeňgi handak diýip aýtýardy. O hem ýene bir şoh edip aýtýan öz aramyzda. Biziň aleyhimize ehzap döretdiler ha bilýäň. Bir-biriniň ýüzüni görmejek adamlar üýşdüdemi? Şähre Faragyda. Subhanallah. Gyýyk, gyýyk. Bir-biriniň ýüzüni görjek ýaly belki wagt. Olaňa dogry diýdi, olaňa dogry diýdi. Emma biziň hereketimizi ýykmadan çürim üýşdülemi hemmejekleri, onsoň ada jeňge ähsap tapdym men. Onşa tada men aýtdym ada, şo wagt men da häkik gidipdim bilýäň. Taýbada gidipdim. Şony bir çeýrek açjak boldy da ola. Geç tada munazat edip hemmesi kelek. Biz istikara okydyk, maslahat açdyk, bolmady. Gitmelilerden. O tada men olara aýtdym ýani. Şo tada yz ýanyna şolaň laýwy zady bolupdy. Hom yz ýanyna hom men laýw goýdum şo gün sorag jogap oňkudan aýrylakyny biziňkä geldi. Bir gurdan 800 nefer da geldi. Şolaň içinden indi men bir basanda kim bolup çyksa gawy? Muhammed Ehsan Karyba. Şo bolup çykdy ha. Hom o-da dogrusu şu gerek gürrüňleri sorady. Men şo adam bular ýüzlenip aýtdym da, bize gyýyk bilen bizi ýykarmyka diýmäň diýdim. Şular bilen bizi ýyksaňyz ýykarsyňyz. Bu gyýkçyklar bilen ýykyljak adam ýok elhamdülillah bilýäňmi? Adam görmäpdirler. O şeýle gyýkçyk jemaatlar ýykanlar bular. Ýamallap bir zat edip gürrüňi döredipin. Ähli batyl haky ýykmadan çürim üýşe aýallar. Emma ähli hak näde üýşmeýär? Türkmenistanda ähli hakyky dogry Hanefi mezhebe görä düşünsin, biz ýaly okaýan bolsun, biziň okaýan ýerimizde okaýan bolsun. Az däl, kän jemaat. Olar näde üýşmeýärler? Gürrüň nirde bilýäňmi? Gürrüň niýetlerde ýatyr. Bile ugurdaşyp Allah kuwwat beren gaýrat edip bererler-de bar, emma dogry garşy durarlar-da bar özüňkilerden. Näme diýip bahanaý beýdip ýol atyp bolmaýar, goşulmasaň bolmaýar, falan bilen bolmaýar. Muňa hikmet diýilmeýär, tertip diýilmeýär. A biziň ussatlarymyz bar. Biziň ussatlarymyz bedgat bilen mübarizede goşulyşypdyrlarmy? Ýok. Şo ugurda bar ahym, Belüçistandan soradylar şu gürrüňi. A goşulyşmaga ijaza barmy? Ýok. Ohm nama ýazdylar. Mufti Taki Hafizahullah o gapdallara. Darulum Kiraçiýa. Aga şeýle şeýle biziň aramyzda Dýubendi diýýärler bar, emma bir-birine oňşanaklar. Goşulmaly diýýärler bar, goşulmaly diýýärler. Goşulmalymy? Äslen goşulmaly diýipdir. Goşulsaň sen ertir ýapam aýtjak sen diýýär. O muňa-da razy bolman Hindistanda nama ýazyldy soň. Şu Dýubendilere. Ejazy barmy goşulmaklyga? Hiç ejazy ýok diýip durdy. Bärden ýöne hereket ýazýar, özünikin towjih etýär da. Hop, öwe gitdiler bolsam, öwe gitdimi? Şu tertip ben Diyanet bilen Türkmenistan öwe gitdimi? Görüp durun aýagyny. Üýşmeleňler, çaşmalaňlar ne kadar gaýrylady bilýäňmi? Näme diýip Allah Taala mededi ýok. Baba şu Hudaý Taala etýä işow. Işe götürýän Hudaý Taala, hidaýat etýän Hudaý Taala, ýürege salýan Hudaý Taala. Öwge salýan Allah Taala. Sen oýan ben, men sen bozak sebäp, sen dogrudyr Hudaýa tabşyrda. Egri durup Hudaýa tabşyrjak bolýar. Geň galma zatdyr. Allah Taala näme diýýär? Innallaha ma'allazina ittaqaw. Men Allahnyň mededi diýip Hudaý Taala muttaqile bilen, ýani amallar dogry, wallazina hum muhsinun, Hudaý sen bendelerine gawlyk etýär diýýär. Ýani sen takwaňy raýat edip Hudaý senden medet almaly. Bular näme etýärler? Bidgata goşulyşyp Hudaý senden medet alsama. Näme manasy? Hudaý da başga bir zat goýupdyr. Wala terkenu ilellezine zalamu zalymlardan ýaňa meýil etmäň diýýär Hudaý Taala. Bir zalym kim? Ylmyna amal edenak. Öz zalym bolupdy. Öz zalym bolupdy. Fetemessekumun nar. Ylmyňa amal etmeseň oda düşersiň dany. Bilýäňmi näme? Zalymlardan ýaňa meýil etme diýýär. Bilip duň haky, nahaka garşy gitme, oda düşersiň diýýär. Näme üçin olara goşulyşylýar, barylýar? Şolardan kömek tantama, nusret tantama, bir Allah kuwwat tantama, ol azy her näme jemde ol azy bir tantama da. Işleriň öwgi gidenini kabul bolýar. Hudaý sana näme diýýär? Wa ma lekum min dunillahi min awliya. Allah sana başga kömekçi ýok diýýär. Allah sana başga kömekçi ýok. Sen töweregiň kömekçi etjek bolýarsyň. Soň ondan sonra şeýtseňiz diýýär Hudaý Taala, zalymlara goşulsaňyz la tunsarun medet edilmersiňiz diýýär. Kömek edilmersiňiz diýýär, bilýäňmi? Nähili görüp duran zadymyz daş. Medet bolmady, nusrat bolmady Hudaý Taala tarapyndan jemaatlar gaýtam günbe-gün çaşypdy barahym, günbe-gün gaýrylamana durdy, bilýäňmi? Osam sada ýene bir nokta bar. Indi şu jeňgi Handak ýa jeňgi Ahzab haçan boldy? Iki tane rawaýat bar ştada. Dördünji ýyl diýip-de bar, bäşinji ýyl diýip-de bar. Şewwal aýy özde. Ýani Araz aýdan aňyrda. Şewwal aýy diýip. Dördünji ýyl, bäşinji ýylmy? Dördünji ýyl diýen adam, bir adam, bir rawy, gapdalynda Ymam Buhary rahmetullahi aleýhi bar. Şohy adam däl, Ymam Buhary rahmetullahi aleýhi da. Emma o gapdalynda bäşinji ýyl diýenler kim? Ola ummatyň jumhur ulama bäşinji ýyl diýilýär. O zaman ştada Ymam Buhary rahmetullahi aleýhi bir alym, Ynam edilýän alym. Ýöne çünki özi şuň hakynda bir bolupdy, o jemhur ulama gezek galanda, muň kefini kenara goýulýar, jemhur ulamaň raýyna näme etmeli, goşulmaly bolýar, şoňa dogry diýmek bolýar. Onam şu barada aýtjak bolýanym, hakyň-da ýolunda mezhebiň öz içindäki gowularda-da çoparym. O da hany mezhep o bir zat diýipdir, o da bir bir zat diýipdir. Bir diýen bar. Emma cemhur ulama başga bir zat diýipdir. Näme etmeli Cemhur ulama bilen bolmaly. Ýani her bir kitapdan fetwa bermek dogry däl, her bir kitapdan fetwa almak da dogry däl. Belki mu'teber mufta bihi diýilýär. Fetwa berlen kowlar bar Hanefi mezhepde, şoňa görä bolmaly. Mufta bihi kowlary nirden tapjak? Şu zamanda behterin ýoly Darül Iftala. Darül Iftahay mu'teber ehli sünnet. Şu darlyk oturan adamlar palança ýyl Hanefi mezhebiň fetwa kitaplaryna fetwa berip ýärler. O şola şoň üstüne gawy tahkik edildi. Oň şola şo zada gawy ökde ýani. Eger ehýanan bu darlyk bilen o darlykdan aýdan tapawut tapsa ýene-de ýaňky gürrüň jumhur köp niräk şo bilen bolmaly. Oň ştaby şoň üstüne Rabbul Muhtaryň öz mukaddemesinde zadyna la yejuzul ifta minel kutubul muhtasara diýýär. Bir hulasa edilen kitaplar bar, kiçijik kitaplar, olardan fetwa bermek dogry däl diýýär-de. Nähili dogry däl? Muhtasar ýazylypdyr. Bu kiçijik kitap, şaýat arasynda bir başa düşünmeli gürrüň bolsun, ol aýdyp goýmapdyr diýýär-de. Ve la yecuzul amel bil zaif diýýär. Zeif kowluna bar, hatta li nefsi, özüňiz üçin amal etmek dogry däl diýýär. Tamam. Ve mezhebul Hanefi el menu anil mercuh diýe. Bir rajih kowul bar, fetwa berlen kowul. Bir mercuh kowul bar. Bar ýazyk diýen fetwa oňa ýok. O mercuh kowula fetwa ýok. Ony amal etmeli. Nälekim näme diýeşlerde? Ve mezhebul Hanefiye, Hanefi mezhebiniň bunýady ne yapalım? El menu anil mercuh. Fetwa ýok kepler kenara goýmaly. Hatta li nefsihi diýipdir. Özünden üçin amal etmeli. Näme diýip? Li kewlil mercuh salih mensuhan diýýär. Eý, Kuranyň aýaty mensuh bolýar ha. Şu pygamber zamanynda eýni şofaryň mensuh hesap edilýär diýýär. Şu ataman Fıkh Keýlani diýip bir kitap bar ortada. Biz özümiz okydyk şo molla wagtymyzda. Onu biz tahkik etdik bilýäňmi? Şu Fıkh Keýlani'de 14 ýer Hanefi mezhebiň muteber rajih kowlaryna ters. Çünki Fıkh Keýlani aýdypdyr, ýok, öde zähmet çek biz okydyk o kitaby. Gowy kitap özünde onda. Emma fetwa bermek bolanda şoň içinde rajih kowlar tapmaly. Hanefi mezhebinde muftabihi kowlar tapmaly. Her bir kefe, her bir kitaba amal etmeklik dogry däl diýen. Ha, onça ýene aýtýar, "Wa annal hukma wal futya bil qawl al marjuh." Wagty bir kowlar diýip Hanefi mezhebde marjuh kowl, fetwa muňa ýok. Şoňa amal etmeklik, şoňa fetwa bermek näme diýip? Jahlun Nadançylyk we harkun lil ijma diýip durýar. Ijma ummaty diýe ýyrtmaklyk diýe. We ennel hukmul mulaffak. O mezhepden o mezhepden tutmaklyk näme? Bu diýe batylun bil ijma kullu ummatda kabul edilen akymyn diýe. O mezhepden bir zat alyp, bu mezhepden bir zat alyp diýe. O şada in heme gowullar we hemme nädesin bilen. Imam Rabbani rahmetullahi aleyhi diýen eken mektubatynyň 3-nji jildinde. Sohlan kitabydan. Imam Rabbani rahmetullahi aleyhi sohda bolsa ehli kelamyň ulamalaryndan özi. Mebahise kelamyýyk beter ökde. Üçlenji jildiniň, hawa, 79-njy mektubynyň 551-nji sefesinde jedid çapdan işte açyk aýtýar, bu hukuk beşeriýet diýýär, ynsanda hata bolýar, dogry da bolýar, gatyşmaklyk bolýar diýýär da. O zaman ştada näme etmeli diýýär? Muwafyk ahkam sawady azam ahli hakla mistagy sawab baýatsak. Ahli hakyň, ýani jumhur ulamasyna sawady azam bilen köp bilen bolmaly diýip aýtjak bolýar da. Hawa. Gail her kim başa her kim aýdan bolsun diýýär. Adam teferrüt etdi, teferrüt etdi diýýär. Pygamber näme diýipdir diýýär. Aleýkum bis-sawadil a'zam diýipdir Pygamber sallam. Ummatyň köpi bilen boluň diýipdir diýýär Pygamber sallam. Ummatyň ahli gurun düşýär. Bir ýer bir zat diýipdir, ikisi bir zat diýipdir, ony bir zat diýipdir, 90 başa bir zat diýipdir ýene. Şo bilen bolmaly diýýär, bilýäňmi? Ýene kem Mara Baýramtullahi aleyh şiyanki öz mektubatynyň 266-njy mektubynda birinji jildiniň 585-nji sefesinde şu Akaid Nesewi diýip bir kitabymyz bar, Akide kitabymyz eşidýäňmi? Akide kitabymyzda. Şu Akide kitabymyzda näme gelse gowy? Bir merjuh kowul bar şoň içinde. Bir mesele hakynda ki dört tane halife bar da, şu dört tane halife makamlary şu aýdylyşyna görä Siddik, Faruk, Zünnureyn, Kerremallah. Şu dörtüň makamlary şu makamlar şuna görä. Allama Tertazani rahmetullahi näme diýipdir? Hazreti Ali Hazreti Osmandan afzal diýipdir da. Şu teferrutçy, bir kim diýlipdir. Cumhur ummat başa bir zat diýipdi, o taly başa bir zat. Şun ýalak ýerde ýalňyşmaly däl, näme etjeň bilip de başagaý bolup hem durmaly däl ýani. Düýn güni şu Türkmenistan şogulan bilen köpleşemde Ahun aga diýýär, Seňe sataşma hak oda galyk diýýär da. Fezaý mejazy internetiň üstünde o bir zat diýip, bu bir zat diýip ýaryp Bu da Kuran sünnetden delil getiripdi, bu da Kuran sünnetden delil. Haýsy dogry kamyň onda? Oda galyk diýýär. Gördükçe sogram diýýär, hä, şu mezhep boýunça mezhebe gaýym durup-da, mezhebiň içinde muhtabihi amal edilmeli gowullary saýlap fetwa berýärler. Şol hemmesi şo bolsa, hiç arada bir jyly yhtilaf döremeýär haýygatynda ýani. Otam şondan Gazbeýi ýaňkyň hakynda şeýle-de, Ymam Buhary rahmetullahi bir kowul aýdypdyr. O-da delili bar özüne görä, delilsiz däl. Emma o gapdaldan jemhur ulama başga bir zat diýipdir, şuňa meňzeş zatlarda, çe taryhy gürrüň bolsun, haýsy bir gürrüň bolsun, jemhur ulama bilen bolmaklyk gerek ýani. O näme sebäp bolupdyr Jeňgi Ahzamyň döremekligine bilýäňmi? Bu tada geçenki jelselerde bir gürrüň geçdi, Benu Nedir diýen bir taýfa bardy. Medinäniň töwereginde ýehudilerden üç taýfa bar. Benu Nedir bar, Benu Kaýnaka bar, Benu Kureýza bar. On şu Benu Nedir diýen taýfa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hyýanat edip, gatl etjek bolýarlar Pygamberden. Depesinden daş oklap öldürjek bolýarlar da. O şoňa menen iki üç tane rivayet gelýär. Nebi Aleyhisselam bilen hyýanatyndan habarly bolup, geçen gürrüňiň bir çetini aýdyp berjek bolýan. Muhasyr etýärler, daşyny alýarlar. 15 günläp ahyr çärelerini tökedip teslim bolýarlar. Nebi Aleyhisselam çykyň gidiň, ştada 10 gün ijaza berýär. Näme alyp gitseňiz alyp gitdiňiz. Galan musulmanlaryň bölünýär. Olar da köpsi nagadarlar Heýbere gitýärler şu ýakynrak, nagadar Şama gidipdirler küllen. Olam şol Şam bärde Heýberde galanlaryň biri, şoň adyna Hoýeý bin Ahtab diýerler. Şu ýehudileň başlyklarynyň biri. Umum ummat Islamda geçen pygamberler ki bile kän öldüripdirler. Şu ummat Islamda da hemişe fitne kimiň üstünden? Äslice aňyrsy ýehudiler şoň. Şola bar şoň aňyrsynda. Şola pul hak edip gürrüň tapyp bar yhtilaf oklaýan. Olam ýaň Hoýeý bin Ahtab diýeni 5 adam bolup Mekge gelýärler bu da. Bu külli Mekgäň ulakalaryny üýşürip, gürrüň berip, zat edip, mal taýdan biz teýýar. Hatda diýende ki, Heýberiň her ýylda baglary bol bolmaly, ýarym, ýani barahym, külli mehsulynyň ekerançylykda hurmadan näme çyksa des deň ýarsyny biz size berjek, geliň kömekleşeýliň, hem el-ele bereýliň, o Muhammedi ýykaýlyň diýýär, aleyhissalatu vesselam. O bile boýun alýan basam. O mundan soňam gitýär Beni Gatfan diýen taýfa. Olaň da ýanyna barýan. Ony men bilşimde Mesihi ola. Mesihiler müşrikler, Mesihi müşrikler da. Ola da teýýar bolýar, şonluk bilen hemmesi bilelikde näme etýärler? 10 müň nefer dogurlaýarlar. 10 müň nefer kän gatda bilýän, hü, aňyrdan gelýärkä uly kon derýa gelýän ýaly, derýa gelýän ýaly. Näme onda durmaly? Otam ştada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den habarly bolýar, näme deýli ha näme deýli. Her kim bir maslahat berýär, Medinäň özüniň duruşy bir gapdala daşlyk diýýär oň. Şeýle tiz-tiz daşlar bar diýýär. Çüntli-çüntli daşlar. At ulag bir zat geçmesi kyn diýýär. O bir gapdaly bir hem daga gapdaly Salyk diýen dag, o gapdaly hurmalyk diýýär. O taýdan da hemle etsinler, burada boljak zat diýýär tagryban. Gelsene şu 10 müň nefer şipdok Medinäň ilerisinden gelmeli da. Gurmaly şeýle diýip. Nebi Aleyhisselam ştada maslahatlaşýan näme deýli? Onda diýä, her kim bir zat diýä, Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh şu zamanda aýdylyşyndan bir talybyň 300-den elek ýaşy barmyşdyk. Köpi gören, onu ýa Resulullah diýä, şeýle şeýle diýä, handak galaýdy. Handak näme çukur gazmaly. Şolaryň geljek ýerine çukur gazmaly. Her gaýsy eşitýär, bu hiç eşidilen zat däl. Hiç o zamanlaryň jeňinde ýok zat bu. E bu ajap zatda, ajap zat, muny täýit etýärler. Hemme bilelikden muny näme etýärler? Çukur gazma bolýarlar. Şonda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem awwal başdan özi başlaýar. O hem şondan 5 ýer diýilýär-de. Ýedi talyban ýarym metremeden ne diýilýär-de. O 10 gez hawa. 10 gez, 10 gez 10 adama bölýär, talyban 5 metr bolýar-da. Oňam şony gazmaly bolýarlar, gaz ýaly eti. Ne aňyrdan olar teýýarlyk görüp durlar. Bular şu gelmäkä töketmelinden 6 günüň içinde gazyp bolýarlar külden. Ýöne daş ýerine hesap edip, agaç goýup, bir zat edip gaýynlaşdyrýançalar 20 güne çekipdir. 20 gün bolandan soňra aňyrdan leşgeriň çeti diýe görüp boldy, görnüp boldy diýe şonda. O zaman Sahabalar şo taýda indi gaty bir zähmete düşýärler da. Gaty bir zähmete düşýärler. Olam şeýr okaýarlar. Şygyr okamaklyk, her kimiň şygry bolsun, yslamy şygyr bolsa, gyjagy bolmasa, dutar bolmasa, gitar bolmasa, musigy bolmasa hiç irady ýok ýani. Şeýr okaýar, Magtymguly şahyr rahmetullah şo goşgusyny awadalap okaýar biri. Ýa haýsy bir adam awadan surud okaýar, goşgy okaýar, gapdalynda muzika bolmasa irady ýok. Nebi Huda aleyhisselam ştada Wagty ki şony başlamaly bolanda Bismillahi we bihi bedelna Bismillahi we bihi bedeyna we lew abdana we lew abadna gaýrahu şakayna diýip başlaýarlar. Bismillahi Allanyň ady bilen. We bihi bedeyna Allanyň ady bilen başlaýar diýýär. Näme başlamaly? Ýaňky handagy başlamaly. We lew abadna gaýrahu şakayna diýýär Pygamberimiz eger Allah Taaladan gaýryny biz ybadat etsek betbagt bolarys diýýär. Birine ybadat etmeli sen. Öz ýaradanyňa ybadat etmän kime ybadat etjek sen? Habbada Rabban we habbada dinan ne bela gawy Hudaý we ne bela gawy şoň din diýýär. Allah Taala'dan gawsy barmy oň näme? Hemme zat şondan, hemme nygmat şondan. O zaman şu forum Peygamber Aleyhisselam şeýer okyp, zat edip kömekleşýärler bir-birine. Onuň sahabalar da şu forum. Ola da Şeýr okyp bir-birine ýürek kuwwat berýärler. Sahabalaryň şeýri şeýlemişdik. Nahnullezine baýa'u Muhammeden Biz olary ki Muhammed Mustafa bilen beýet etdik. Näme üçin? Alal jihad jihatdan çilim haçan çilim? Ma bakina abada. Ta zamany ki zindigi wa hayati wa Pygamberiň gapdalyny jihad etmeklige beýet etdik diýýär. Allahümme la ayşe illa ayşel ahire ya Rabbi Allah hoşlugy yok meger ahiretin hoşlugy fagfiril ensara vel muhacir ya Rabbi Allah ensariler muhacirler bağışla diýip şu forum doga etýärler diýýär. Ýene bir dogalary. Allahümme innehu la hayra illa hayral ahira. Ya Rabbi Allah hakykat haýry yok meger ahiretin haýry. Febarik fil ensari vel muhacira. Ensarlar muhacirler bereket ber diýip doga etýärler diýýär bilýäňmi? Ýadam an işläpdir şonda. Biz ýadýa şeýden. Aý kefin gola salak diýýär. Et çeksene diýen näme peýdasy bar? We de hedef näme? Ki sen ýadýaň. Näme sen tebliğini bir ýadýa? Din ugrunda zähmet çekmän bir ýadýa. Hedefi başga bir zat bolugly. Hedefiň eger enjam wezipe bolsa ýadamaýaň. Aga meň işim şu aýtmak. Zähmet çekmek, getirmek oň işi-da, Ýaradanyň işi. Ony maksat tutunýarlar bilýän. Aý baranda ýüz berenak, aý baranda palan edenak. O seň işiň däl ahym. O o Hudaý Tagalaň işi. Biz fakat wezipämizi bitirip de bar ahym, sag bolmaly. Eger duýgy şo bolsa wah adam çyksa ýadamaýar şondan. Ýadaýarlar şondan üçin ýadaýarlar da. Aý işiň netijesi ýok diýýär-de. Netije näme? Netije şi emel edip durmaklyk. Kyýamat güni asly netijäni görmeli. Asly netije kyýamatda bolmaly. Biz şo ämalymyza gaýym durup bize şoň bereketi dünýäň abat bolýar azyndan ahyretinde abat boljak. Nagt dünýä ahyret nesip. Ýardam apdyrlar. Pygamber ýene bir şöyle, şöyle okaýar. Wallahi lawlallahu mahtadayna Allah bilen kasam diýär Pygamber aleyhisselam eger Allah Teala hidaýet etmedik bolsa Ha, we la tasaddaqna we la sallayna biz namaz okymardyk, sadaka da bermerdik diýe. Fe enzil sakineten aleyna ya Rabbi Allah bizi öz sakinenden aramışyny indir weri. We thabbitil aqdama in laqayna. Sabit gadam aýlandyr eger düşmanlar biziň öňümizden çyksa. Innel ula kad bagaw aleyna. Olar bize kän tejawuz etdiler, kafirler aýtýar da. Kän bize eziyet berdiler diýe. Iza aradu fitneten ebeyna. Ýöne bir dinine urjak bolsalar, biz hiç wagtda ony kabul etmeýäs diýip, şu suratynda şuporym şeýer okaýa, okaýa, näme etýärler? Şu suratynda töketýärler tagaman. Indi bu da ştada ha käsle barda bilýän, bedgat maşynda bedgat diýip dururlar ahullaň içinde, bilýän. Maşyn şeýle urýar, bu da bedgat diýýär. Köýnek bu da bedgat diýýär. Baba, umur dünýede we-de Iranyň nagşasyny pygamber ýördüpdir, handak gazypdyr. Dünýäň gürrüňde abi. Dünýäň gürrüňinde bedgatyň manasy ýok. Bedgat diýenler näme? Ma uhdite ala hilafil hakkil mutalakka an Resulillah. Pygamber sallam din diýip bir zat getiripdir, sogap diýip bir zat getiripdir-de. Şu ämaly dini diýip bir zat öwredipdir pygamber. Şoň tersine bir zat döredip, şoň sogap bilseň, şoňa bedgat diýerler. Handak gazylan neme bir sogabyň gürrüň barmy? Olar nejat tapjak bolýar. Motor münenden bir sogabyň gürrüň barmy? Peňkede meger sogabyň gürrüň barmy? O dünýä Türkmenistanda bir näme diýip aýtýar diýe bilýäňmi? Pygamberiň wagtynda belki jyňyrdawuk gyzyldan kümüşden pul bardy, indi bir kagyz pul boldy, bu bedgat diýip aýtýar. Bu da bir düşüm. Bedgat, asyl bedgatyň manasy mı ýerine aga? Bedgatyň manasy näme aga? Peygamber sallallahu ma uhdise. Ol bir zat döredilipdir. Ala hilafil hakkil mutalakka an Resulillah. Peygamberden diýanat ugrunda alynan sogap diýip bir edilen zatlar bar. Şoň tersine bir zat döredip, şoň sogap bilen şoňa bedgat diýerler. Şimdi bilýän aýtýan Peygamberin döreden tertibi näme? Helal eken gel. Sünnetden soram üýşüp bir däne hadis ýok Peygamber barada hem sünnetden soram üç doga eden bolsun. Hadis var iki ýerde Peygamber sallallahu Yutilur reka'a diýe. Peygamberimiz bolupdyr ki sünneti mescitde de okuyulun. Umumy öýünde 199. Mescitde de okuyan ýeri bar. O zaman şonda näme etdi Peygamber sallallahu Reketi uzaltdy diýe. Aslynda soram. Uzak okyberipdir, okyberipdir, okyberipdir. Sahabalar da çykyp gitdiler diýýär. Ha, Imam Tahawi rahmetullahi şoň bilen rowaýat getirýär. Ýani Peygamber sünnetden soňram iş doga etmepdir da. Indi şunu doga edip, sogap bilen şuna bedgat diýdi. Şimdi bilýärmi? Ýa soraň başynda şu wagt doga edilýär, ha soraň başynda doga edilýär. O şükür etmeli hawa. Pygamber özüne bir diýanet tertibde goýupdyr. Her kim öz dogasyny özi etmeli, elini galdyrmaly, ýüzüni oturtmaly. Şuň tersine bir zat döredip-de, sen ämin kabul bolsun, şuňa bidgat diýilýär. Ýa jynaza namaz pygamberimiz okypdyr. O pygamber jynaza okypdyr da. 23 ýyllap jynaza okypdyr. Şonda salam berdim, berdi, jynazaň götere alyp gitýärler. Oturyp, otagda öňçäk jynazadan soram elini galdyryp doga etmek ýok. O soram sebäbi okypdyr, oturyp doga etmek ýok. Her ki bidgatyň manasyny girizsämi, mä ol bar ki, oh diýse döredilipdir, ala hilafil hakkil mutalakkan Rasulillah. Pygamberden diýanat diýip bir gelen tertip bar, şoň tersine bir zat döredip, şony sogap bilýärler. Şunda bilem aýtýan adamy. Sadece gurun da şey. O tamam şol ne bir näme etýän meger diýär da, bedgat bolup diýär. O bize babajan bedgat diýeniň özi da pygamberyň tertibine ters bir zat döredip, şony sogap bilmeklige diýilýär. Pygamberyň gyzy aýrylypdyr, ogly aýrylypdyr. Ha? Başga näme? Zenan aýrylypdyr, agasy aýrylypdyr. Hop, Pygamber Hudaý şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly beripdirmi? Bermäpdir. Jafar razyýallahu anh şehit bolupdyr. Agasy da andy. Agasynyň ogly, Abu Talybyň ogly. Hop, näme diýýär? At'im ale Jafar diýýär. At'imu ale Jafar, hanybaýly Jafara iýdiriň. Jafaryň içer maşgalasyna iýdiriň. Şolaň başyna iş düşügli. Şola iýesi gelen akda. Soňky-da o däde aýrylypdyr öýden. Üç tane oglan şok ýetim galygdy. Aýal dul galygdy. Iýesi geljek muň näme? Şoňa iýdiriň diýýär. Dog pygambersiň tertibi näme? Şu Hanwady meýiti iýdirmeliler. Buna näme dogşy mä uhdise. Bu zat iki döredilipdir. Ala hilafil hakkil mutalakkan Resulillah. Pygamberden diýanet o da bir alypdyr zanny. Pygamber näme destur beripdir? Hanwady Jafara ölüň ähline iýdiriň. Dogşyň tersine bir iýdir. Hak döredipdir ony. Gaýtam olaň ölen iýýärler bilýän. Bedgat boldumy ýa bolmadymy? Bedgat diýip şoňa diýýärler. Hop baraýyn indi. Osam garha gar garha gar ulakan bir daş ortadan çykdy diýýär. Şeýle sahabalar urýarlar diýip bolanok. Ulakan daş çykdy öwden. Jabir radyýallahu anhu da bar şu zada, Salman Farsi radyýallahu anhu da şu zada bar. Näme etjeklerini bilen akyl küleň bolsa pil bolsa döwüpdirler. Oň gideýli Resulullah aleyhisselam aýdyn, Nebi aleyhisselam gelýär şol şeýle şeýle bir ulakan daş bar, asyl başartmandy. Onda ene nazilun alan özüm geldim diýipdir. Ondan şondan gelýär, o lokan daş, Nebi Aleyhisselam küleň alýar bu küleň birini. O şonda şony urýar da, şony Allahu Ekber diýip uranda şeýle bir nur uçdy diýýär da. Nur uçandan Peygamber Allahu Ekber diýip diýýär şonda. Sahabalar Allahu Ekber diýipdirler. Näme ýa Resulallah sorana ýok, özi aýtýar, Iranyň kahlary, Medainiň kahlary maňa göründi diýýär. Ýene-de bir uranda şol ýaň daş bar şeýle çäge bolup şeýle erik gaýtýar diýýär-de. Ýene bir uranda ýaň daşyň ikilenji üçden biri o-da şeýdip gaýdanda Nebi aleyhisselam näme diýýär? Bu tada şuparym diýýär, awwalky gezek Şamyňkyny gördüm diýýär, ikilenji gezek Iranyňkyny gördüm diýýär. Ýene bir uranda daş bölek-bölek bolýar, mujize da bölek-bölek bolýar. Oşa suratynda Men diýe Ýemeniň diýe şuparym diýe kaklan zatlaryny gördüm diýe. Jibril aleyhisselam geldi diýe maňa aýtdy diýe şu adyň özünde seň ummatyň şolary näme etjek diýe. Kafirleň elinden basyp aljaklar diýdi. Boldumy ýa bolmadymy bolsam? Akyldan göňde da. Şu daşyň awralmaklygy da akyldan göňde. Oşa suratynda Pygamberden şu mujize ýani şu adam munafyklar jak-jaklap gülüpdirler. He, onuň garnyny tutup. Eý, goý muňa aýtýan kemiň öde diýipdirler. Eý, şu forma ýerde bilen kümüş temen şu ymam jumasy. Ýene kim juma baramyzda bar, hem ertir barsak. Hawa näme aňyrsy? Hawa, ýedi aý diýse, Amerikan basyp alýar diýsek, bar, oturan adamlar näme diýer? Pyňk da pyňk gülşerler, hem dälipdir diýer, bilýän. He, şu suratynda her bir manzum aýdarsyň, ne men aýdaýyn şu wagt ben, näçe? Men şu wagt şeý diýsem, aňyrsy aňa dört aý biz Japon alýar diýsem. Akyldan gördi da. Emma Peygamber sallallahu aýdan hak, ýylan aýdan boldy bilýän. Otam suratynda. Otam tökenýä, tökeneni şo aňyrdan bula 10 müň leşger bolup gelýärler, eýni garynçga, çekirtge ýalak bolup. Külli şeýle alypdyrlar. Ýani walakin ýürek bokurdaga geljek da bilýäňmi? Gaty imtihan bolupdyrlar sahabalar. Gaty imtihan bolýarlar. Medine şu Medine, indi habar kimden el, habar şu tada Ýehudiler bar. Medinäň içinde Benu Kureýza diýýär bular. Bu da Medinäň öz içinde ýaşap ýörler. Daşy töweregine gabadyl indi. Arkada Ýehudiler bar, bular awal ähdi peýman baglaşygly. Bular da azýarlar. Bular da musulmanlaryň tersine. Lap ortarada galýarlar ýani. Otam şondan ýaňky häki ol Huýeý bin Ahtab bar ahym. Benu Neziriň bar başlygy. Şol ýaňky Benu Kureýzaň başlygynyň ýanyna Käb ibn Esed diýýär, şoňa gelip gürrüň etmäne gaýtýar, bir jemaat bolup. Onsoň aňyrdan gelýärler atly ulagly bolup, ýaňkylar Hoýeýdany, ýahudylaryň o başlygy galä girjek bolýar. Gelmese gapyny ýapyp dururlar. Salmapdyrlar-da. Näme diýip gelýänini aňlap dur-da. Otam ýaňky şeýle-şeýle gapyny aç. Gürrüňim bar sen bilen. We weýhak ýa Huýeý diýipdir. Inneke meş'umun diýýär. Waý seniň halyna diýipdir. Sen öwre pis adam sen diýipdir. We inni ahadtu Muhammeden diýýär. Men Muhammed bilen diýýär ähdi peýman baglaşdym. Felestu binaqilin ma beýni we beýnehu diýipdir. Men ähdi peýmany bozmaýan. Fe inni lem ara minhu illa sidkan we wefaan diýýär. Men şu Muhammedden aleyhisselam dogruçylyk bilen wefadan başga görmedim. Men pozmaýan diýýär. Git yzyňa diýipdir. Öwrüläp aýt diýýär. Öwrüläp aýt, eý baba diýýär. Gel ajap nowa diýýär. Ine görýäňä diýýär, on müň bolup geregil diýýär. Olar daşarda diýýär. Sen-de gel içerden diýýär. Lap şu wagt yslamy ýykmaly ýagt diýýär. Sen-de kömek etseň diýýär. Şu formadan şijire hulasa muny ýok ýok wedeleri zatlary berip ahyr muňda aýagyny taýdyrypdyr ýaňky. Näme taýýar bilýäňmi? Awal ýürek dogurdy. Taýan adamyň ýüregi dogurdy. Şol awaldan şu pygamberden gelip dur şurada başlyk bolupdyr da indi sahabalar gudrata geligidi bu da Medinede ýaşajak bolsa çäresi ýok. Awalla ýürek arassalyk bilen gelip de barahym bir ähdi peýman baglaşan zady ýok. Awaldan niýeti dogurdy. Niýet dogry däl bolanda dige çem göz diýede tarap, haçan depip bolar, haçan gapyp bolar diýe bilýäňmi? Bu niýet dogry däl, ýazdyryp goýberipdir olam. Aý, ajap wagt o tarapdan 10 müň leşger, bir de Medinäň içinden, bir de bärden, arkasyndan ursa gider ýeri ýok diýipdirler. Nebi aleyhisselam şonda habary bolýar. Üç tane ulakan başlyk bar, Abdullah ibn Rewaha bar, Sad ibn Muaz bar we Sad ibn Ubadany iberýär. Baryň diýe, gidiň diýe, aýdylan, eşidilen gürrüň çyn diýe, ýalan, ýalan gürrüň bu diýe. Ýöne bardaň soraň diýe, eger çyn bolsa, öwrüp geleňizde millete aýtmaň diýe. Ruhyýeler harap boljak, pikirler öňküden çaşjak, otadan on müň nefer gelegdi. Bu-da dogry arkaňdaky duran duşman, geleňizde eger aýtýanlar çyn bolsa fakat adyl kary diýip aýdaň diýe. Adyl kary diýeni, awal Nebi aleyhisselamyň sahabalaryndan bir palança neferi Allap biz musulman bolduk, bize dini ýany öwretjek bir adam gerek diýip, näçe däne hafyzy Kurany äkidip öldürýärler. Nebi Aleyhisselam remiz goýýar, eger ehýanan aýdylan kep çyn bolsa, Benu Nadir şuforma rahim. Hakiden Benu Kureyze eger şon ýalan bolsa, onda gelläň fakat adyl ýa Resulullah, kary ýa Resulullah diýip aýdaň diýdi. Emma aýdýan kep çyn bolsa aýdyň onda diýipdir. Ýalan zady ýok diýip diýipdir. Olam bile gelýärler. Aňyrdan gelen şu bir gapyny baglap goýugly. Şondan soň gygyrýarlar ýa-ha, eý Käbe ibn Asad diýip. Sen ähdi peýmanyň ýokmy? Muhammed aleyhisselam ähdi peýman baglaşmadyňmy? Söz etmediňmi? Palan etmediňmi? Gygyrýarlar. O näme? Muhammed kim bolýar diýe. Söz barmy? Näme söz diýe. Şeýlem hawa ýerine urýarlar. Gelýän ýa Resulullah şeýle şeýle. Şu forum ola da diýalygyl diýe. Bir özüňe bassa görsün. Şu wagt tamamy Kümüşdepede gaçara ýerimiz ýok. Bu gapdalymyz dag, o gapdalymyz ulakan daş, arkamyzda ýehudiler bar, bu tarapda 10 müň leşger bar. Näme etmeli şularda? Nebi Aleyhisselam şurada gaty bir ýani barahym muhasyrada galýar. Daşyny alýanda Pygamber bir oýlanyp durar şurada. Näme diýdi ha, näme diýdi? Nebi Aleyhisselam şonda bir pikire düşýär. Ki inälekem şol aňyrdan gelen arap taýfalardan ulakan bilen ikiden taýfa bar. Şolar bilen sulh edeýin. Medinäň hormatyndan bir wade bereýin, bu leşgerden juda bolsun-da, zeýif bolsun-da, falan bolsun-da diýip bilýär. Gaty perişany ortada gijäň towuklyk jaýynda iýer içer zat-da az. Allah Taala aýat inderýär. Şoň hakynda soňram Iz ja'ukum min fawqikum ýatlaň ol wagty ki munafyklar, kafirler hemmesi üýşüp Siziň depäňizden geldiler. Wa min asfala minkum siziň etegiňizden, ýagny Medinäň töwereginden külle muhasarati diýip aýtdygy. Wa iz zagatil absar ol wagty ki gözler şeýle hyra galdy, öý gödä, o 10 müň nefer. Göz gidip oty aňyrsyna barahym, göz çatanak ýagny. Wa balagatil kulubul hanajir ýürekler diýe Hudaý tarap bokurdaga geldi diýe. Wa tazunnuna billahi zununa Allah tarap ýok ýok güman etýärdiňiz. Hunalike btuliyel mu'minun şo taýda imanly adamlar imtihan edildiler. We zulzilu zilzalen şedida hewre gaty sandyradyldy diýýär. Nagadar bir ýagman ýagdaýlar bilýäň. Imtihan ihlas ahlak bolýar. Bagyşla imtihan ihlas we nifak bolýar-da. Kim muhlis kim munafyk. Muhlis adam näme? Ölsek öler diýip dur da. Ýoň sen ölmeli diýe. Şu şol adam sen tesawwur et, şonda 10 müň leşger otada Abu Sufyan otada pygamber otada sahaba otada biri ýok. Hemmeleri kisipdirler. Şu jeňde ölmesele bir zat bolsa öljek ýa adam, ýene öljek da. Onuň ortada munafyklar gelýär. Ýa Resulullah, ýa Resulullah diýip. Näme? Inne buýutena awra diýe. Içerimi dogry saklajak ýok. Gaýym jaýymyz ýok, hawa sowuk ýa Resulullah falan ejaze berseň. Ne bilsem ejaze berýän kalar. Şoň hakynda gelýär Kuranda. Ýakuluna munafyklar aýtýarlar, inne buýutena awra. Biziň gaýymyz öýümiz ýok, öýümiz ýalaňaç. Ve ma hiye bi awratin Allah Teala näme diýýär? Öý ýalaňaç diýýär olaň, öýi gawşak däl diýýär. Belki näme? Yuriduna illa firara kast etmeýärler meger gaçmaklygy diýýär. Bahana tapdylar. Zahyran pygamberi aldaýarlar. Emma Hudaý Teala aldap bolmaýar ki. Otam emma imanly adam ne yapalım? Imanly adamlar soň ortada bar da. Walamma ra'al mu'minun ol wagty ki imanly adamlar ýaňky leşgerler gördüler. El-ahzab leşgerler göreninde kalu aýtdylar. Hada ma wa'adana Allah. Onuň leşgerdi olarynda Ýerde de bar ahim Ýahudila, içerde de munafyklar, näme diýseler gawy. Hada ma wa'adallah ila lekim Allah Taalanyň beren wa'desi bize. Başga näme? We Resuluhu pygamberiniň beren wa'desi. We sadakallahu we Resuluhu Allah bilen pygamber dogry aýtdy. We ma zadahum illa imanan we taslima. Gaýtam imanlary güýçlendi diýýär. Hudaý Taala aýdan şey, şu boljak diýipdi, bu da size boldy diýýär. Hop, Pygamber Muhammed sada biraz oýlanyp, ýaňky sulh etmäň ugruna düşýär adam. Sulh etmäň ugruna düşýär. Adam iberjek bolýar, bir däne kagyzda ýazylýar, şeýle-şeýle, şol 10 müň leşgeriň içinde palany başlyk, palany başlyk eltde ber, şeýle-şeýle, ýaňky Medinäň hurmasynyň, mehsulynyň ýarysyny size berjek, siz şu leşgerden juda boluň. Ol sahabalar bilen maslahat salýar Pygamber sallallahu Ol hol sahabalar bar, Sa'd ibn Muaz bar, Sa'd ibn Ubada bar, ol Hazretiň ähli Medinäň hurmatyna diýmeli ol. Bermeli şolara, şolar maslahatlaşýarlar. Näme diýýär Resulullah diýerler, sen şi ýazan soznamaň, ki şu kafirler bilen bir närseni sulh etjek bolýaň, olaryň leşgerini juda etjek bolýaň. Allah tarapyndan tarapyndan dessurmy diýerler. Dessurmy ýa ýok, biziň biz gerekli etýäňmi, biz gaýgy edip etýäňmi? Daş-töweregimiz alygly, arkadan-da ola, içerden-de munafyklar, bizi gaýgy edip şeýtýärsiňmi ýa Resulallah ýa-da ýok, Hudaý tarapdan gelen bir dessurmy diýýär. Eger Hudaý tarapdan gelen dessur bolsa diýýär, biz muty gürrüňimiz ýok diýipdir. Nebi Aleyhisselam diýipdir, ýok, beýle däl diýipdir. Hudaý tarapdan gelen dessur ýok, ýöne men görüp durun, gaty daş-töweregimiz alygly, şohy gürrüň däl-de, 10 müň nefer alygly gardaş. Arkadan ola, içerden bula. Siz gaýgy edip durun, işiňiz beter kynçylyga uçramasyn, biraz ýeňillik isleýän. Sa'd radyýallahu anh, Ýa Resulallah diýipdir, biz muşrik, kafir wagtlarymyz diýipdir. Hudaý, pygamber bilmeýärdik, şulara bir däne hurma-da bermeýärdik biz diýipdir. Ýa miman bolup iýýärdiler bizden, ýa-da diýipdir, satyn alýardylar diýipdir. Indiki Hudaý Taala biziň arkamyzda dur diýipdir. Gaýry mümkin şu zat berer diýipdir. Şu gylyjyň kesgir ýerine başa ýa Resulallah, zat berjek keseler diýipdi. Şeýle hawa, bolýar. Näme etjek bolsa edasly diýipdir. Getir häkim diýýär, etram bilen hemmesi ýagşy getir şu kagyzy. Kagyz getirýärler, höle hatsyz diýýärler, ýagşy bolmar bu diýýärler. Maslahat da bilýäň. Sahabalar eger şufonda Hudaý bilen pygamber, Hudaý Taala şeý diýýär diýse kep ýok-da. Imanly adam şo bolmaly. Imanly adam şo bolmaly. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin Hiç bir imanly erkek adam, hiç bir imanly zenanyň haky ýok diýýär Hudaý Taala. Haçan haky ýok? Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin iza qadallahu wa rasuluhu amran Allah Taala pygamber şeýle bolmaly diýipdir. Şuny etme diýipdir Hudaý Taala. Ay yekuna lehumul khiyara ke şonuň ygtyýary bolsun Hudaý Taala beýle bir zat ýok diýýär. Ve ma kana li mu'minin ve la mu'minatin hiç bir imanly erkek adam zenana haky ýok. Ay yekuna lehumul khiyara ki şonuň ygtyýary bolsun. Haçan? Iza qadallahu ve rasuluhu. Allah bilen peygamber şey diýýär diýdimi? Imanly adam ygtyýary ýokdur Hudaý Taala. Baýy şony etmeli diýipdir. Bir keniz bar, bir gulam bar. Hazreti Berire keniz. Başga ömür adamsy bar, adam ady ýadyma düşenak. Bula keniz gulam bir-birine öýlenipdirler soň. Bolýar. Gel Hudaý Taalanyň takdyryndan ýaňky keniz Hazreti Aýşe radiyallahu anha azat etýär. Keniz azat bolsa gulam bilen ýaşajak bolsa başarýar, ýaşamajak bolsa başarýar. Bu da men ýaşajak diýipdir. Adamsam diýipdir, men senden hoşum gelen aýryşjak men diýipdir. Oňa aýryşýar, ýaňkyň adamsy muny biter gowy görýär, muny şol Medinede aglap, zorşa adam tutup gelip ýer diýýär, bilýäňmi? Beter gowy görýärmişsin ahny. Şoň adyny zol aglap beren bolmaly. Ýa falany, eý falany, eý falany geleweri, gaýrat edeweri, men men ýaşagada şol Medine köçe-köçe derip aglap berdi. Onda Nebi Aleyhisselam eşitýär. Oňa ýa Beriren çagyrdy diýýär. Şeýle şeýle adamyň falany sen gaty muhabbeti bar, gaty gowy bolýar, aglap diýýär. Şiform şüzle, sen şoňa barasaň näce diýipdir. Onda ýa Resulallah dessur miýe meşwere mi diýýär o da. Onda Nebi Aleyhisselam meşwere diýipdir. Ýa sen meşwere bolsa gerek diýipdir. Meşwere bolsa gerek ki. Şondan gadarlar bar da birine maslahat berende almasa gyn bolýar da. Maslahat berip dursun da. Alsa alar, almasa almaz da näme. Şeýle hem sen maslahatyň almaly diýen gürrüň ýok ki. Şoför sahabalar ýani Hudaý Taalanyň tarapyndan höküm diýse gürrüň ýok. Meşwere bolsa ýa Resulullah beýle bir zat bolmaýar, biz muny kabul etmeýäs diýip, şo dogrusyny ýakyn bolup da, ýa sen näme etjek bolsa edasylaşar diýipdir. Hop, gelindi iki hepdeläp Medine muhasyra. Jeň bolan ak ýöne. Ýöne bir ok atýarlar, bir zat etýärler, edafa zat ýok. Onuň şu arada kafirleň 5 tane batyrlaryndan Amr ibn Wad diýenle Hazreti Ekrem'e musulman bolmadyk wagty Ekrem bin Ebi Jehl bar. Şu suratynda Zerar bin Hattab diýilýär. Nufel bin Abdullah diýilýär. Hebiri bin bin falan diýilýär. Bula daýu atlary we Arabyň atlary. Şu handan hirenini falan şoň geçipdir-de, niresi inçeräk, niresi iliräk aňlapdyrlar. Şol atyň böküp geçip bilajak ýerinden aňyrdan gülli ýabylyp gaýtýarlar-da. Göwürdikler. Dogry şoň ýaňky häkirinden bök hakan hem eçerik giripdirler ha. Ýaňky handakdan bärik geçýärler soň. Olam Amr ibn Wad diýen adamlary şo zamanyň bir aňryş batyrlarynyň biri beter güýji kämişdik diýýär. Ýani şoň güýjüniň hakynda aýtýarlar da. Sygryň hamy şeýle oklaglydyram bolmaly, aýagyny basýar diýýär şo sygryň hamyna. Başarsaňyz çykaryň diýip aýtýar diýýär. 17 nefer bolup çekipdirler. Aýagyň aşagyna hamy ýyrtyp alypdyrlar, aýagyň aşagyna ham dur diýýärler. Şeýle güýçli bolmaly ýani. Ýok kafir bi. Şije pälwanlary. Jengi Bedirde bir ýaralanýar, başlyklaryň-da biri şu şol, ýaňky geçenleň-de biri şol. Oň şondan hel min mubariz diýip, sahabalar aňyrda dur, Nebi Aleyhisselam-da bar, kim mubariz etjek? Ten biten uruşmaly indi. Hazreti radiyallahu anh men barýan diýipdir. Oň şondan gelýär-de bäri. Otam sen kim bolýaň men falany? Sen kim bolýaň men falany? Om Hazreti Ali ýoňky Amr ibn Wad 90 ýaşynda diýýär özde. 90 ýaşynda. Git öwrül yzyňa diýipdir. Sen ýaly oglanjyk öldüresiň gelenok men diýipdi. Hazreti Ali jawan oglan bar. Emma men seni öldüresim gelýär diýipdi. Gel islama gel diýýär. Muňa ihtiýajym ýok men diýipdi. Şeýle mi goşana dogruş ýaly adam, ýaňky-da höwür güýçli kafir şi dogry Hazreti Aliň defetip bolupdyr ha. Hazreti şu siperin galkan tutany şo, siperden geçip maňlaýyna degýär Hazreti radiyallahu anh. Yz ýandan o da çemelen akam bir bulapdyr ony, o da şony sag hem öldürip alýar ony. Hawa, sahabalar Allahu ekber diýip gygyrýarlar. Habar ýaňky dörtden almalyny. Dördüsi bir gaçmaga durdular şundan. Ha, ýykan ýykan gaçmaly. Gaçyp ýamaşan ýaňky geçen ýerinden geçip geçip barýar. Nowfel bin Abdullah diýeni aty bükürdikläp etek gaçýar. Özi boýun döwülipdir şo zada ölýär. Kafirler täsip edip 10 müň dirhem şo zamanyň puluna pygambere ýollaýarlar, şoň jesedini etekde ýaty, şoň jesedini bize ber diýýärler. Pygamber sen diýipdir, özi-de habis, diýeti-de habis diýipdir, bilýäňmi? Özi-de gerek, diýeti-de gerek. Äkidin portum atlaňyz diýip barahym, şo-da sen berip goýberdi diýýär. O hem sorun inşallah Allah nesip etse, galanyny soňram aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.